Şu videoda ekonomikan umumi düşünceleri barada deyip geçeriz ve ekonomika nereden gelip çıktı, kim öğretti ve näme zada ol ekonomika demek. Şu barada gysgaça aytyp geçecek. Videon kan uzun bolmany islamok, şoň üçin gysgaça deyip geçeriz. Ekonomika näme ve nerede döredi? Ekonomikany kimin döredöndigini hiç kim men döretdim deyip aydyp bilmeýär. Ýagny belli bir maglumat yok, ine şul adam döretdi diýen ýöne ekonomika ilminde belli bir adamlar var. Şolardan ekonomika ilmi gelip çıktı diýip. Mysal üçin birinji Adam Smith ol 1771-mi 70-nji ýylda Wealth of Nations diýen kitap ýazýar. Ýagny döwletleriň baýlygy diýen kitap ýazýar. Olam politiski ekonomika barada ýazýar. Şo başda çıkan wagty ekonomika diýen terminem däldi, ekonomika diýip ilmi döreden wagty politiski ekonomika diýip çykýar. Siyasat ekonomikasy mı? Siyasat ekonomikasy diýip çıkarýarlar. Ondan soň 1817-nji ýylda David Ricardo diýen bir filosof politiski ekonomikan prinsipleri diýip bir kitap ýazýar. Şondan beri şol ekonomika ilmini onsoň öğrenip başladylar. Ýöne ekonomikan politiski ekonomikadan ayrılmak döwri 1890-njy ýylda başlaýar. Olam Alfred Marshall tarapyndan Principles of Economics diýip bir kitap ýazýar. Ekonomikan başlangyçlary diýen ýaly türkmençe terjime edemizler. Şol kitapda eýem politikadan ekonomikany ayrı görkezýär. Şondan beri ekonomika ilmi giňden öwrenilip başlanýar. Onsoň ekonomikan ýene bir başga bir ýoluny aýdamyzda ekonomika iki bölege bölünýär diýip aýdylýar. Makroekonomika bilen mikroekonomika. Olaryň içinden kan çuňur girip durjak däl. Ýöne gyzyklanýan adamlar bar bolsa kommentariýada belläň aýdyň. Eger şo ikisi barada makroekonomika bilen mikroekonomika barada biljek bolsaňyz men aýratyn video edip bilerdim. Ve bu kanal biznes ugurlaryna köp ugrukturlan bolan üçin men managerlaryň ekonomikasy barada, managerial economics ile İngilizce, Türkmençesi dolanduruş ekonomikasy diýip aýdyp bileriz. Bu dolanduruş ekonomikasy näme? Bu dolanduruş ekonomikasy ekonomikan bir ugry we biznes ugurlarynda ulanylýar. Ýagny biznesiň ekonomika bolan gatnaşyklaryny, onsoň biznes şu ekonomika göre näli hereket etmeli, biznesi östürmäni, nähili ekonomikan gurallaryny bilmeli. Şoňa gönükdirlen we matematika bilen ekonomikan gurallaryny jemläp dolandyryş ekonomikasyny düzýär. Egerde şu tema barada soraňyz bar bolsa like koýun we kommentariýada belläň. Soraňyzy ýazyň, men jogap bererim hokman. Indi ekonomikan näme düşündük. Indi ekonomika näme edýär diýen soraw hem de geçecek. Bu ekonomika näme gerek bize? Ekonomika diýmek 3 soraga jogap berýär. Birinji soraw näme öndürmeli? Eger ýurt barada aýdamyzda, döwlet barada aýdamyzda näme öndürmeli? Nädip öndürmeli şo zady? We kime öndürmeli? We kim üçin öndürmeli? Şol 3 soragy on ýene de käbir ýerlerde 4-nji hem bar, ýöne şu
başlangıç soralar şu üçüsi: näme öndürmeli, nädip öndürmeli we kim üçin öndürmeli diýen soralara jogap berýär we şolara hem şolaryň üstünde hem her türlü gurallar döredýär. Şolary ýagny ekonomikaň her türlü resurslar bar. Resurslar diýip tebii baýlyklar diýeli, başga da bir topar baýlyklar bar. Adam güýji, her bir zady şolary rejeli ulanmagyň soraglaryna jogap berýär ekonomika. Ine gysgaça aýdamyzda şular ekonomikaň başlangıç bilmeli zatlaryny we ondan soňky videolarda ondan başga hem soralara jogap berer. Şu wagt eger soragyňyz bar bolsa kommentariýada ýazyn, bellen, like goýun, men hökman jogap bererim.